Hormatly ildeşler! Biz sizi ýetip gelýän täze 2013-nji ýyl baýramçylygyňyz bilen gutlaýarys. Size üstünlikleriň ýar bolmagyny, jan saglyklaryňyzyň berk bolmagyny gyzgyn ýürekden küýseýäris. Doganlar A Studio hödürleýär. Täze ýylda täze öwüşgin, täze şugla studiýanyň täze gözel görnüşinde gelip surata düşmäge çagyrýas. Gelip surata düşenlere 20-30 santimetr ölçeg surat sowgady garaşýar. Haçan diýýäňizmi? Ol 2012-nji ýylyň on bäşinji dekabryndan başlap, otuzynjy dekabr aralygy, otuzynjy, 31-nji dekabrda durmuş toýuny tutýan ýaşlara welin 60, 90 santimetr ramkaly portret sowgady garaşýar. Howlugyň. Isle özüňiz ýa-da ýakynlaryňyz bilen bilelikde surata düşseňiz hem bolýandygyny ýatlatýarys. Doganlara studiýa size garaşýar. Biziň salgymyz Mollanepes ýadygärliginiň ýany. Habarlaşmak üçin telefonlarymyz, 65 89 00 80 3 97 50 nomerleri bilen habarlaşyp bilersiňiz. Doganlar A Studio siziň täze ýyl gutlag sowgatlaryňyzy siz üçin, siz üçin, siz üçin taýynlady. Geliň, howlugyň, sowgatlar size garaşýar. Alty. Alty. Hop. Taýynmy? Näme? Hasabadym. Haýsy hasabat? Aýlyk hasabadyny düzet diýip berdim-ä oglum. Hä, wiý, ony. Ine. Sag bol. Özüňe sag bol. Hawa. Hawa. Ha, altymy? Al, al, hawa, alty. Seni. Meni? Hawa. Alo. How eje. Ýok eje. Bolýa. Bolýa. Özüm taparyn eje. Näme edip dur ol? Ha, şeýlemi? Bolýa eje, bolýa. Özüm bilen jogap bararyn. Bolýa. Bolýa. Gowmy babam? Hawa, gowy. Maňa üç-dört kile et gerek. Ýaglyjysyz gatyr. Aý, et agam şu wagt awrak-da. Hä, bollugyndan bererin-ä. Esemem öýi sürýär bu hemmämizi. Keýpinemi? Atdan öýerýär. Hä, atdan tüweleme. Wah, babam, men şu etleri aýyrmasam baryp bilmen ejeme. Aýra, aýra, maňa üç-dört kile et bersin maňa. Üç-dört kile? Hä. Bolýa, bolýa. Etlije ýerinden, gowy, ýagly. Bolýa agam, ýaglyja ýerinden. Ýagly. Ine, şu. Neme, maňa iki kile et bersene. Bolýa, bolýa, iki kile. Ine, şu, ine, şu, ine, şu. Arkaýyn alyň şu. Ýok, ýok, maňa iki kile et Ýok, ine, siz arkaýyn alyň, siz ýüzünji müşderi. Biziň dükanymyzda ýüzünji müşderä mugt berilýär. Goý, maňa mugt gerek däl, dogrumy, iki kile et gerek. Ýok, al, şuny arkaýyn al. Ýok, ýok, men ony göterip men al, ony bererin. Ha, onymy? Çamat, çamat, şony maňa ber, maňa. Ýok, sen pul pul bolanok ýa. Ine, ine, şujagaz, ýaşajyk beläňe. Bolýamy? Ine. Al, ine, şuny getir. Hä, Sonýa, şuny, şuny çekäý. Noşşasyn. Çamat jan bolsana. Şuny, şuny. Şuny maňa beräý, maňa ber şony. Haýsyny? Ine şuny. Ýok, agam, oň eýesi, ine häzir demi çekip bitti. Ýok, ine, ine. Ana. Oý, az dämaý? Ha, ha, ine, ine. Ine, towukjagaz bar, towukjagaz. Ha, towuk. Ine, al. Ha, getir. Al. Bor indi, dyndygyň bargyn. Bolýa, ejem garaşýar. Agam! Ýedim, altym! Ýedim! Gowumy? Gowy. Okuwmy şu? Okuw hä şu? Aý bolýa okuw gutarda şu. Okuw hä? Aý bir dynç alýan-ow biraz wagt-ow. Ýöne gezelenç edäýdim-laý. How, bellije ýerde bolaýarlar. Umumy ýaşaýyş jaýyna bardym. Seýilgähe gitdiler diýdi. Menem eliňe jaň etdim. Eliňi näme çalaňok? Sessize goýdum agam. Agam. Ýok, sen Näme agam bolupdyr? köseýäň-aý. Başga Näme hiç zat bolupdyr agam beýle? köseýäň-ow. Agam näme bolupdyr beýle? Ho-ow, näme bolupdyr? Bolýa, Şony aýdaý-da. Ýediz, diňle meni. Öýe barmaly. Aha. Ejem maslahat etmeli zatlar bar. Geliň öýe diýdi. Näme bolupdyr? Aý! Atdamy örjek bolýas. Atdamy örjek bolýas. Ine saňa gerek bolsa täzelik. Hawa. Hasap-hesip äýdendir-aý hemme zat ol. Hawa, hawa. Şoň üçinem şu gün öýe barmaly. Baraýmaly. Agam, şu gün diýme-de. Eý. Ejem şu gün gelsin diýendir. Seret. Ejem diýse onda gürrüň gutardy. Agam. Ýör. Agam, dur, dur, dur. Ugradyp geläýin-de. Ugra. Bir aýagym aňyrda, bir aýagym bärde. Bardym gaýtdym agam. Altyn. Agam. Baryp gaýdaýyn. Ýedim. Agam bar. Çalt. Ýöne gaty çalt bol. Bardym, bardym. Men bärde garantgy edip goýaýma-ow. Geliň hany. Geliň-de aw Çatrak, näme garaşyp dursuň? Bi, bärde özümi öldürjek bolup ejem gelýär. Waleýkim Çatrak. Geç, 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 geç. Geçiň, geçiň. Atamyrat aýtmy? Şükür gowy. Aý, tüweleme, jemlenişýärlermi? Waleýkim. Geç, geç injik, geç. Derrew, derrew. Ejem gelýärmi? Gelýär, gelýär. Aý, bolýar. Gelýär. Hä, ejem alyp gelýär. Bor onda. Onda näme, näme dur, dur. Hany otur, bi. Oglanlar, siz elliňizden sagmy? Agam gowymy ýagdaýlar? Boljak. Gelnejem jiglem. Köp salam aýtdylar. Hä, Gaty gowy. Hä. Oglanlar men bir zat aýtjak ejem gelmäkä. Ejem gelende kän gürlemäň. Bolýa ýa ýok? Bolýa ýa ýok? Bolýamy? Bolýa. Ejem indi ýadap gelýär-de, gaharrak özem, ýüzem gaharly. Häzirjek bolup bilen. Bolýa. Neme, wiý, aýlyk günlükleňizi alarsyňyz-a hemmäňiz? Hawa. Getirenmi? Hawa. Inim jan, talymy? Senem getirendiň aýlygyňy? Menmi? Saňa diýýär-ow bi. Hawa sen, başga talybymyz ýok aramyzda, sen talypmy? Talyp alarsyň-a? Aldym. Getirermiň-ä puluňy? Ýok, alyp gaýdamok. Goý. O näme üçin? Ohow, agam, men talyb-a. Meň özüme gerek-ä. Nädip berjekkäl-ow? O nädip berjekkä? Eje bilen özüm düşünşerin. Bilemok, bermeli borsuň. Ä, özüň bilen agaň bilen nädip gürleşýäň-ow, hä? Näme urýaň-aý? Näme, häzir ejeme geler, ejem geler bolup, ejeme şony ýaly düşündir, bolýamy? Aýt bir ejeme. Ejeme özüm aýdaryn-ow, nätdiňiz-aý muny? Aýdaryn men, hol. Aga, ýoldaşlaryň bar. Hawa. Hä, gel, gel. Gel, eje. Geç. Gelýämi ejem? Ejem gelýär, ow, ana gelýär. Toý ýadymdan çykaryp ana geldi. Salowmaleýkim eje. Salowmaleýkim. Eje. Aman sag. Gelýäňiz agam. Hawa, şükür. Eje jan, salowmaleýkim. Waleýkim oglum. Ýedi jan, gowumy oglum? Okuwlaň nähili baran? Şükür eje, gowy. Hä, gowy oka oglum, oka. Okaýan eje, okaýan. Muhammetmyrat jan, Hawa eje. senem sag-aman geldiňmi? Şükür daýy eje, oňa geläýdim. Çagalar oňatmy? Oňadylar oňa, köp salam aýtdylar. Agtyklaram alyp geläýmeli ekeniň dagyň. Akga dedim diýdim, aý Sarygül diýdi, okuwdan sowaşýarlar diýdi. Soňra bileräk gidenimizde, aý ondan Sarygül diýeseň bor diýäýdim onda. Hawa-aý, seniň soňky döwde Sarygülden gorkýaň öýdýän oglum, hä? Aý, eje beý diýmesene. Gorkamok-a ol sylag-hormat sylaýar meni. Syla oglum, syla. Sylaýar. Näme diýsek bir ýerden bir bedre suw getir diýip, turup iki bedre getirýär. Näme ol? Seň şu häsiýetiň ataňa çekipdir. Şu ýagşyraýam şeýledi-dä ataňa. Hawa, bir bedre getir diýsem, üç bedre getirýär. Ber. Goý, Atamyrat jan, sen näme tow söýlenen gul ýaly possuny bürenip otyrsyň? Hä? Çykar tur ýeriňden, çykar. Näme üçin eje? Hä, agaň geýmeli zadyny egniňe atyp oturmazlar, tur, sylag-hormatyň ýokmy seniň? Eje, agamyň indi maşgalasy başga, bizden aýra ýaşaýar. Özi başagaý maşgalasy bilen. Bu howlyň eýesi men şundan soň men bolmaly, ikinji oglan men eje. Seň o zatlar bilen işiň bolmasyn. Agaň gelende agaň bor şu taýda. Tur ýeriňden, köp geplemede. Ber, bolýar. Ber possuny agaňa. Aý, sag bol eje. Saňa ýakyn. Aý, aý, aý. Aý, atdy. Aý. Aý. Aý, eje sag bol aý. Sylaýjagam däl-aý bulary. Senem kän gürleme dat egin. Boldy eje. Aý, agam saňa gowumy gelişýär-aý. Aý, sag bol, bolýa. Atamyrat jan, ýagdaýlaň gowudyr-a? Oglanlar diýýän-ä. Ana sizi üýşürenimiň sebäbi Bir siz bilen bir gürleşip, maslahatjyk edäýeýin diýdim. Hawa, şu Atamyrat jany bir gözli başly edäýsek diýýäs. Hä. Indi bolsa ine, ine Babamyrat janam bir gowy zat aýtdy özi. Ýeri, hä. Hä, şu goşa toý tutaýsak diýýär. Aý, bolar-a şol ýaly hoş habar, how, haçan diýseň. Hany indi öz saýlap seçenler bar bolsa habarly-dar ediň meni. Hüm. Bar bolsa. Bar, bar eje. Ine, ineje. Ineje. Häzirräk bolarmy? Ana. Ine. Ine, eje gürrüňe wagtynda bozgaýsyň-a. Ine. Ine. Birinji durandyr, birinji. Birinji göreli muny. Hany, bu kime degişli? Başlap berelim. Hä? Baş aýlasana. Hä, hä. Ana meň meň diýýänim-dä eje şu. Sen gözüne seret gözüne owadandyr gözi. Goýuber bu gözde nätege köp edilen göräň özi Bu däl bu däl bu däl. Ýalňyşypdyryn ine. Heý-u. Ine ine ineje. Nähili? Bu näme kellesindäki börükmi? Şeýdip düşýärler-dä şu wagt gyzlar. Şu wagtmy? Hawa şuny ýaly düşýärler şu wagt hemme gyzlar. Sen gözüne seret käse ýaly iki gözi. Otursana. Hany, hä, bu nä? Ba, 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 bu näme, bu näme? Ak zat näme, kime degişli? Hä? Babamyratjan dylym-dylym edýär-ä. Bolýar, bolýar, bolýar. Hany, bu kime degişli bi? Eje. Hä? Meň gowy görýän gyzym da şo. Hä oglumyň neme kellesi ýalaňaç eken naoglum. Şu ýalyjak ýa tahýajyk geýdiren bolsaň gül ýaly boljak o kellä geýen bolsa. Eje owadan a. Hä. Elimizden däl hawa. Ýeri bolýa oglanlar suratlaryňyz durubersin. Sen-ä Atamyrat jan ýöne ýöne surat getirip otyrsyň. Şu 50 gepden belli gep oglanlar. Hä, 50 gepden belli gep. Hä, ertir nesip etse Altymyrat jan bilen Baýguzyny gudaçylyga gidýän. Gaty gowy, gaty gowy. Eje. Hä, hä. Şo gyzdan başga gyz ýokmaý? Hä, näme, o gyzy näme bolupdyr? Eje, otursana ho, otursana, meňli meni sorap otyr-a şo, senden soranok hiç zat. Gowy, gowy, ýerlikli, gowy, dogry aýdýaň Bagmyrat jan. Eje, o gyz kakasyna çekmändir, boýy kelte-laý. Boýy kelte? Boýy kelte. Seň nä boýuň uzynmy? Aý, onda-da. Hä, otur indi sen. Ertir nesip etse Altymyrat jan bilen Baýguzyny öýdýän. Gep gutardy. Hä, ýatdan çykaran zadymyz-a ýokdur-da hernä. Eje, Bir haýyşt bar. Aýt oglum, aýt oglum. Agalam öýlenip nobat maňa ýetinçä, Babamyrat, Çarymyrat, Atamyrat öýlenýänçä, maňa ulag alaýyl eje. Ulag? Hawa, ulag. Ýok, ulag bolmaz oglum, entek agalyň goýbermeli. Gyzja, bir ulagy ýedi adama näme bolýa? Otursana, gürleme. Otursana. Otur. Ana Altymyrat janda bar-a ulag. Bir hojalyga bir ulag ýeterlik şol. Ýetik, ýetmez. Bamyrat jan, hany oglum sen aýtsana, bu gün nämejik bişirdiň sen? Hä, eje, günortana gara çorba bilen gökli gutap, günortana. Agşama-da jüýjeli palaw taýýarlajak. Şu soňkyň-a gowy eken, ýöne çorba-da gowy, çorba-da gowy. Olam bir wagtynda iýmeli däl, eje. Bolar oglum. Hany, indi Atamyrat jan, Hany hasap-hesibiňi etdiňmi sen? Soradym öz aýlyk günlüklerini alypdyrlar welin. Hä, berişdiriň hany alan bolsaňyz. Hawa. Menem işim kän. Hawa, ugramaly. Aý, tüweleme, tüweleme jemlenjek ýaly. Tarypasynam alypdyr Ýedimyradam. Hä? Hawa, berjek diýýär ýemäne. Wiý, eje. Ýedimyrat, hä? Bu inimiz bar-a, talyp inimiz. Hawa. Getirmändir änä puluny, ine. Ýedi jan, näme boldy oňa? Eje men özüme gerek bir. Okuw dogdum ol tetradyňa çenli oň puluny menden alyp gitdiň-a oglum sen. O üçden birini bir beräýjeňä sen. Ýerine salmaly şo berlen puluny ýerine getirip bermeli. O kän sowma oglum kän sowma. Bor eje bor. Muhammetmyrat jan Hawa eje. sen näme? Eje maňa diýýäňmi? Hawa hawa. Haý eje nätdiň-eý göwne degýäň-eý eje men bir öýüm aýry ojagym aýry men şäherde ýaşap ýörün-ä. Gaýta-da eje sen begenmel-ä ine Muhammetmyrat jan şäherde ýaşap ýör tüweleme öz başymy özi çarap ýör diýip guwanmaly-a. Jan oglum näme inileňňi men öýermelimi indi sen barkaň. Ýok inilerem-ä ýadymda öýermeli boldy-a. Şu sary gül-dä-how, goňşulara barypdyr, bir mebel alypmyşlar. Gyş şuny alaýsam, şuny alaýsam, gulak etim iýdi-ow. Ondan şu ýygşyryp ýörünje, aý, ol-a bada gitdi. E, soň galanam ondan ýuwaşjadan üýşerin diýdim. Ine, o barmana-da bu habar geldi welin, sary gülem begendi. Aý, bolmasa üstüni jiglegden alyp gaýdaýaryn diýip. Aý, ondan men indi bir Alyp giderdik geldim bir siziň özüňize gerek eken aý bor bolmasa men soň indikilerden emedäýerin. Bor ýöne indiki sapar sypdyrmagyn. Inşallah inşallah Sen kän şu bäriňe bir kömegiň ýetmeli oglum. Ýöne eje men şu çetde däldirin ho çetde däldirin. Şu toý bissimilla başlaberiň tamadasyny bagşysyny özüm we gerek bolsa meň aşpez dostumam aşpezem getirerin eje. Bor, menden arkaýyn boluň. Hany jemlän bolsaň. Ine özümiňkem, ine indi özümiňkinem goşýan eje. Hawa, hawa. Ine, şu pullaryny. Hawa. Eje şu taýda goýaýynmy? Hä, ýok, elime ber, elime ber. Bolýa eje. Hä, boldy. Geldimyrat jan, bar oglum, sen saçagy ýaz ber. Hany indi nesip bolsa bir agzybirje bolup, üýşüp, bir nahar iýeliň. Amyrat jan, senem naharyň bilen boluber, hany guýuşdyr. Bolýa eje. Jüýjeli palawyň basyndanmy çapagy? Bolýa, bolýa eje, hä. Bar oglum. Gele görýin. Şükür. Gele görýin. Aa, dur soltan gel. Aman, Geç abi. aman sen. Aman sen berenmedin. Burada aýa. Geçe gör ýokaryk geç dur soltan. Saglyk gurgunlyk bolsun. Ay şükür Hudaýa şükür. Salam aýrym. Gyzjan, hany bize bir çaý suw ber gyzym. Bor kaka. Tüweleme, tüweleme. Hä, dur soltan gowluk boldy, hemme oglanlar gowumy? Ay şükür Hudaýa şükür. Hawa. Özüňem samança oturanmysyň? Aý şükür Allah Hudaýa Aý şükür. tüweleme, tüweleme. Bizem ynha garyndaş bolaýsak diýip geldik. Şu ikinji ogluma gyzça jan sorap geldim men-ä. Garyndaş diýdik we. Hawa. Ha, gy, gyz üçin geldiňmi? Hawa. Ha, o, neme, o, haýsy ogluň üçin sorap geldiň? Ikinji ogluma Atamyrat jana. Haýsysyna dileýäň, göz öňüme gelenok. Wah, Atamyrat jan, ikinji oglum, ikinji. Haýsy ol Atamyrat aýt ol? Atamyrat çagyraýaýyn bolmasa. Wiý, hop, ökgi depip ýörenmi? Aý, depse-de depýändir şol-a. Hawa, meýdançada, o kiçijik oglanlar bilen. Hawa, hawa, hawa. Şuny çagyraýyn bolmasa. Aý, näme çagyrsaň çagyr. Atamyrat! How! Gel oglum, Atamyrat jan, gel bärik oglum. Gel oglum, gel çaltrak gel. Hä, bu bu dasyl. Hawa, hawa. Aha, bu ol atçylyk arasynda-da görünýärmi? Hawa, şu atlary gowy görýärmi muny? Hä, pökgi, pökgem oýnar bolýarmy? Derwezede durýardym. Nämede? Derwezede, derwezede durýardym. Top saklaýardym. Hä, ony saklaber onda. Hä, bolýar. Bar oglum, gel, bar. Bar oglum, git-de gel, bar. Tüweleme ot ýaljak dogumlyja oglum bar meň. Aý hawa-da oglanlar ýetişipdir näme-de Hawa şu gyzça jany mynasyp görüp otyr daşa özem şo diýip dur. Neme Nursoltan. Ha. Biz nemäni ol gyzjam saňa berip goýbersem onda meň çaý suwum bi Aý ýok muny goýaly onda men nämeden ol O Bekgini öýermesem öňündäkini boljak däl ahyryn. Ýok, bu söwdany goýaly-da Dürsoltan. Wah, gyzça jan ýöne geler öýder durar öýüňe, çaýyňa-da sereder, naharyňa-da, hemme zadyňa. Aý, ýok-da Dürsoltan, o geler-gideriň bolanok o söwda. O özünden ulusy barka ony çykaryp goýberip bolmaz-a, türkmençilikde bolýan zat bar, bolmaýan zat bar, ýa senem walla ýöne o Bekgi jany öýermesek boljak däl-a. Ilki ony öňünden aýraýyn, soň onda görüberýäs ony. Wah-eý, oňa kän garaşmaly bomkak diýen. O Gurbangözel görgüli bütin ömür şolaryň öýüni işik etjek diýip biz sanap-sanap, eý, görgüli anyk etdik, bütin ýatan ýeri ýatdy, iman hem howlaý görgüli şeýle bolsa nätjek-dä. Deme, Dürsoltan, bir hany bu gürrüň goýaly-la, entäk bir neme, bir durmuşa çykar ýaly entäk gyzym ýok meniň. Ýok, goýaly. Gyzça janam tüweleme wagty bolupdyr-a, ýetişipdir indi. Hawa, Atamyrat janam gül ýaly oglan, ikisi bir-birine mynasyp. Hawa, tüweleme, tüweleme, wah, öňe döneýin. Ýöne Dursoltan Bekgini öňünden aýyrmasam bolanok-how. A muňa el-aýagy bolup dur-da, muny men muny nädip çykar ol Bekgi barka muny çykaryp bilemok-da, Dursoltan. Goý gyzym aglama. Biçäre oglan aglamaz diýipdirler. Goý aglama. Dürsoltan, senem menden göwnetme how, şu Bekgi jany öýerdigim şu gyz tekgi. Sen näme how öýlenjekkä bindi? Haçan diýdim men taýýar kaka. A taýýar bolsa öýlen-de çaltara gyýçany sorap gelip dur Soltan how geçen ýol gaýtaryp durmaly. A bol çaltrak toý ede sen öňümden aýlaýyn atymy. Öýlenjek kaka menä taýýar. Waý şeýdeweri şeýdeweri oglum. Ýaşyň ýaşyňam-a ep-eslice bolupdyr seň. Aý ýaş hiç ýerde men taýýar. A hany aýtda nirä barmalydygyny. Ýogsa kaka biri baraý. Günümi goýanok-aý, al diýip dur-aý, eýläk geçsemem al diý, beýläk geçsemem aý. A salgysy kimlerden, nir haýsy obadan? Aý şu obadan özi, aýdaryn soň özüm. Şu biziň obamyzdan. Hawa. Aý berekella, aý berekella, aý görýäň Nursoltan. Şuny, şuň aýagyny güýlügi bardan gyýçjany alyp gidiber how. A sen munyň öýlenjege meňzänok. Näme üçin aldy näme oglan üsti-başa dagy seret-ä tüweleme. Haçan meni menä taýýar? Ana görýämiň? Tüweleme şuna ýer bermeli. Ha bolýa onda häzir bir myhmanlary ugradan onda çöpde bolýan çözer o zatlary. Bor ha bor. Gürrüňi sorsaň. Çaltlaşa bor oglum çaltlaşa bor. Senem onda sen öz nemäň bilen bola bolsaň özüň bilen eşdişip nemederis-dä. Bor bor. Habarlaşarys-da bolmaýamy? Bolar. Inlemiň içinde bir saňa göwnüm ýetýär. Sen bir dogumyragy-da. Bu ýerde neme-de, näme diýjek bolýan düşünäýsene sen. Düýn ara ejem bilen ol Baý. Gyzynlar gitdik baý. Keýpinemi? O ne keýpinem how? Gyýç üçin how. Gyýç üçin etdik. Etdimi? How ejem bilen bar. Gurtmy tilki? Aý tilki diýseňem boljak, gurt diýseňem boljak. Ýene oň ogly bar-a. Bekki gaty. Wiý, olam abadyr. Öýlenmedik eken-dä. Öýlenmedik-ä aga. How öýlenmedik-dä, hany şol şony öýermeseň, öýermesem şonundan şo gyýçjak beribiljek ýaly ýok. Aý berme. How indi şol ogluny öýermeli-dä, ol O bardyk onuň. Baýluzyn. Daşyndan göräýmäge agras ýaly-da. Ýöne şeýle bir degişgen adam o. Şeýle bir ýumşak adam eken. Ýanyna baryp salamlaşdym, salowmaleýkim diýdim. Bir bir degişgen adam eken-dä ýa. Gyzyl güldürip otyr oturan ýerinde. Eýýäm gaýynlaryň öwredi. Aý, bolmaz näme geljekki gaýyn-da ol. Ine indi indi jan, Şammat jan, şu bir sorag ýüze düşýär-de. Seň ol halypaň bar-a, kim ol, Baýýa gassapmy? Hawa, hawa. Şuny alak etdäň. Aha. Olam dile-de çeper-dä o. Hawa, aý, Goşguda adam, goşguda adam duran ýerinden zowlady berýär-dä ol. Aý, Nakyllaň üsti bilen, bir topar şorta sözleň üsti bilen-de. Hawa. Şony alak etdäň, indi näme şoň bir toýuny bir çaltlaşdyryp bolmazmy biri bilen bir bir halaşýan barmyka Bekgatyň? O bar-a, ejemiň ýanynda öwnüpdir o. Aý, Bekgatan almasana. Ýok, näme üçin şeý diýipdir. Meň diýipdir, üstüm gyzyl el diýipdir. Hawa, ýöne gyzlar men diýip, men diýip dur diýipdir. Ýöne şoň üçin ana şol ýaňky Baýýa gassap näderkä? Aý, bor ol atda ýöne Baýýaň ol Bekgi bilen näme nemesi bar, men düşünemok, näme etmeli biz? Şony alak etdämi, şoň bir toýuny bir çaltlaşdyryp bolmazmy, bir çaltlaşdyryp bolmazmy? Men ol aýrylmasa men ony gyýçjany nädip alaýyn? Onda men öýlenmesem siz nädip öýlenjek? Bar aladam siz ho, gije-gündiz aladam siz. Öz aladamdyr öýtmäň, ýok. Men öýlensem, ynja çamaça. Men öýlensem sizem öýlenýäňiz. Sen öýlenseň iniňem öýlenýär. Iniňem şeýdip gider barýa-da, gidip barýa-da. Sag bol, sag bol atda, onyňa dogry. Meň aladam şol başga meň. Boldy, boldy, arkaýyn bol. Atda şu arkaýyn bol şuny. Halypam bilen şu Bekgini seň öňden aýyrsak bolýa-da, bagtyny açsak bolýamy şo? Derrew, derrew aýyrsaň bolýa, ony men gyýçagam. Bol. Oňararmyň? A boldy men aýtdym. Aý, sag bol ynja, tamam şeýledir. Bol. Onda gideli alaly. Näme? Öküzler. Häý, ýa, baýakak öküzleň işi haýyr, öküzleň gitjek ýeri ýok, men gürleşip gaýtdym. Ýöne biziň bir başga bir bähbitliräk işimiz bar. Näme iş? Meň agam Atdany tanaýaňa? Tanaýan. Düýn şoňa bir gudaçylyga baryp bir ýerik. O gudaçylyga baran ýerimiň gyzy özi bir kyrkdan geçen oň asyl özünden uly öýlenmän ýören agasam bar eken. Uý Bekgini tanaýaňa Bekgi gatyn. Şo Bekgi gatyn guýasy biziň gudaçylyga baran ýerimiz. Indi şonuň bar bir zat şo agasy öýlenip bir şo atda aljak bolýan gyzymyzyň öňünden aýrylar ýaly etmeli o zatlar ökde baýak. Men ökde daşa. Wah onda gaýrat et şu işden geçýän ýerine şu öýüne şu taýdan gatnaýar işe. Öýüne baraýar ol. Aý baýa agam öýüne baryp görmäli ony ýoluň ugrunda bir zat eder täze. Geçýän şu taýdan. Ana gelýär mi işe gitýän owa. Ana. Heý tüweleme. Görüň synlaň ýigitleriň ýigidin. Agzy ýalak ýaly gözleri sokur. Töweregine aýlap gelýär gözlerin. Häzir näme hakda etýärkä pikir. Eşitdiräýme how. Arza, sag otyrsyňmy? Geldim bolsa, sag-aman. Waý, bala! Humaýjan, gowjamy? Garaşdyňmy? Kaka enem görmesin. Eneňem geljek diýdi gyzym. Geler. Ine men şu zatlam o jaýa äkit, bala bar. Aý, tüwel. Enem enem diýip öljek däli. Humaýjan. Geldiňmi oglan sag-aman? Geldim-aý. Waý! Şu durşuňa geldiňmi? Hawa, näme galyp durşuň? Waý, waý, bul oglany. Eltiňe seretdiňmi sen ilki gaýtmakaň? Hiý, şu durşuňa-da bir şäherde gezerlermi? Köçede gezerlermi? Bu bir öýde geýilýän eşig-ä. Aý, Sarja. Bol, bol, bar. Bar. Özüňe rahatça-da. Özüň bolman eşekden. Borlaý, Sarjan, men-ä şu saňa gowy bolsun diýdim-ow. Kostum geýseňem ütüklemeli, ýuwmaly. Waý, diýme maňa gowy bolsun diýip. Diýme, bolýamy? Ne bilemokmy bir bir şäherde ýaşap ýörsüň-ä bir eltiň bolsa. Eý borlaý Narja bolýa-laý. Ýok bolanok bolanok bar geç geç geç. Bolýa Narja bolýa. Humaýjan gyzym gel bärik. Ine gyzym eneň berdi şuny. Humaýjana berdi. Bolýa kaka sag bol. Bor gyzym. Iş bitirbildiňmi? Eý, köp salam iberdiler. Salam iberen getiren sag bolsun. Eý, obalaram saglyk eken hawa. Çagalary getirmeli ekeniň diýdi. Eý, men diýdim, okuwlaryndan göwün sowaýaý, bor indiki gezek getirerin diýdim. Hä, oňartsyň, işleri ýok. Oňat, hawa, saglyk oňatçylyklaý. Hawa. Aldyňmy onsoň? Sarja, gaharlanmasana, neme, bardym, barsam ähli inilem öýde. Atda-da çykan bolup, Mommo, näl aýlygyňy getirdiňmi diýip. Ana, ýene Mommuda. Näme? Näme üçin özüňe Mommu diýdirýäň, hä? Men geçen gezek saňa aýdyp goýberdim. Diýmesinler saňa Mommo diýip. Mommo diýer ýalak sen näme, ýaş çagamy? Gül ýaly adyň bar-a, Muhammet. E borlaý Sarja gaharlanma o zatlar hiçlaý atdadyr zada öwrenişen adyny aýdaý hiçlaý. Hiç däl hiç däl. Ýok bolýa bolýa bu hiç däl. Onnoň seret atda mommy diýä hany aýlyňda näme süýşürip getiren bolsaň diýä berdi. Men näme diýendir öýdýä. Men diýdim oňa. Äý jigim Aýlyk bilen meň bilen işiň bolmaz-ow, sen öç! Ejem bilen özüm gürleşerin diýdim. Aýtdyň dämi şony? Ýok, ony duran ýerinde öçürdim-le. Oňarypsyň. Ejem geldi soň. Ejem geldi, oturdy. Ejem saglyk-amanlykdan soň, Hä, Muhammetmyrat jan, geldiňmi? diýdi. Menem, Hawa, eje, geldim diýdim. Bir döwletli maslahat üçin hemmäňizi üýşürdim diýdi. Menem, Ýeri, eje, aýt diýsem, Muhammet myrat jan diýdi, indi sen diýdi bir iň ululary kakaň ornunda otyrsyň diýdi. Şulaň hemmesine baş bolyp bir inleňi öýerip başlaly, indi Atamyrat jana gudaçylyga gitjek diýip, hawa inleňi ýygnamagymyň sebäbem şo diýdi. Ine şuňa diýýär bir ýerli ýerden näme ýygnan bolsaňyz üýşürenje süýşürenje zatlaryňyzy diýýär bir getirip ýerli ýerden goýaýsaňyz diýip pul sorady. Üýşürenje süýşürenje zadyňyz diýip. Ýok. Olaram Atamyradam-ow gezibermeli-dä ol suratyny görkezen bolýar ol şeýdip. Şony aýtsana şu gara sömpülläp ömür şu özüne oňarman Ýa men aýtdym, hemmesi üýşüp otyrka aýtdym. Eý, eje diýdim, bolşuňyz nähili-aý diýdim. Meň diýdim öýüm aýra, ojagym aýra, yrsgym aýra diýdim. Men diýdim arkaýyn indi ýaşaýyn-a siz bilen meň dahylly zadym ýog-a diýdim. Aýtdyň dämi şony? Göni aýtdym. Pulumyz ýok diýip aýtdyň Ýok dämi? diýdim. Ine diňle, Sargül diýdim mebel alypdyr diýdim. Men indi pul ýok diýip ona göz baran badyma aýdandyr. Ýok, näme üçin sen mebel alypdyr diýip aýtýaň, hä? Aýtmaly ekeniň-dä. Sarygül ikimiz toý edenimize, toý tutanymyza ynha sekiz ýyl doldy. Menem Sarygül jana ynha gyzyldan ýüzük bile gulakhalka sowgat etdim diýip. Näme üçin aýdybilmediň, hä? Aý, Sarja, bolýar-aý, men mebel diýdim-ä-ow, gulakhalka ýüzük diýseňem ejemiňem gahary gelýär-ow. Ana, şu bar-a seň ejeňden gorkuşyň ýaly zatdan gorkýan dälsiň sen. Ejem-ä gaýta Sarygülden gorkýan diýýär. Goýsana. Ol indemem gülüşýär-aý. Atda-da gaýtym, atda-da, Momma sen näme pul berjek dämi diýip ejemden öňe owal-ow. Atda-da gaharym gelýär-eý. Ýene Momma-da, ýene Momma diýdi şu atda, hä? Eý, bolýar-aý Sarja o zatlar hiç-le ýöne diňlesene. Ejem gaty görýär diýýänim bar. Atamyrada diýdi, guda bolduk diýip aýtdy dagy, onsoň men bar o ýerde bir gulakhalka ýüzük diýip otursam bir hili-ow Sarja. Hiç hilem däl. Wiý, Sarja, onam ejem meni gowy görýär-ow. Ine men bir zat aýdyp bereýin. Bardym welin, ýaňky öýde şu kakamdan galan sary çümek bilen telpegi geýen bolup Atamyrat gopbaran bolup otyr şeýdip. Aý goýa. Hüm. Ejem oňa gaharly seretdi-de bar-a. Atamyrat! Muhammetmyrat jana berip içmekle telpegi diýdi. O diýdi, kakarynda gowy görýär-ow. Waý, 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 waý. Ony geýdim welin bar, eý bir gelşip duran ýaly rahat şeýle bir gowy boldy-da. Hany, biz-ä içmek göremzok, telpegem göremzok. Hany? Eý, borlaýyn, garryda goýup gaýtdym, baramda zat edim diýdim, atynaryn-a, bolýamy, şony getireýinmi? Getirmeli ekeniň. Näme üçin goýup gaýdýaň? Aý, bolýar-aý, men onnoň garryny goýup gaýtdym, bir toýa-toma baramda atynarys, bolýar, o zatlar hiç-laý. Borla oglan, şy bar-a, bize şolaň içmegem gerekgä, telpegem gerekgä. Bize pul diýip azar bermeseler bolýar. Bol esasy, gaharlanma, men onuň aýtdym-how. Biz diýdim, menden eje diýdim, Pul diýip gaty görme diýdim. Bir döwletli işiň başyny tutupsyňyz diýdim. Gudaçylyga barjak bolsaňyz baryň, ylalaşsaňyz ylalaşyň. Alsaňyz bolýa bolýa edişseňiz toý belleseňiz diýdim. Men diýdim bir edibiljek zadym näme diýdim. Pul-a beribilemok. Aýtdyň dämi şony? Aýtdym-ow ony. Şu bar-a oňartsyň şony. Oňarandyryn-ow ony, gaty oňarandyryn. Göni ýüzlerine diýdim. Şeýtdiň, şeýt. Diýdim-laý ony näme men ony gep çek aýtdym men. Ýöne bir diýdim bagşy, suratçy ýaňky ýaly aşpez şu zatlaryňyza ýöne men kömek ederin diýdim. Näme haşlaýaňaý? Näme boldy indi şu ýerde? Aý oglan, sen-ä bar-a ählije zady oňarandyryn. Tutuş toýy öz boýnuňa alyp gaýtdyň-a sen. Näme ähli toý-aý, näme boldy? Waý, bagşy diýen bolup. O, aşpez diýen bolup, Näme sen olaň puluny öz jübiňden çykarjakmy? Olar saňa mugt bişirip bermez-ä naharyny, ýa mugt aýdym aýdyp bermez-ä. Borlaý bir bar zady muşakgat ýagdyr berýäň-eý Sarja gaharlanma. Sen bar-a şo, şo bolşuň-da, şo bolşuň-da bir bar. Sarja, bolýa, bolýa. Olar näme saňa mugt toý geçirip berer öýdýäňmi? Aý, borlaý bir nahar bişiren üçin pul diýip durmaz-a, haw şolar obadyr-da. Men onsoňam bar-a, ol Bu bagşy kyn däl obada how bul aýdýan oglanlar o ýaş oglanlar. Hawa. Şolary aýtdyrar. Aý borlaý bolmasa özüm bir keň aýdyp goýaryn näme. Otur oglan, nä tutuş oba meni masgara etjek bolýaňmy? Özüm aýdaryn diýen bolup. Aýdym aýdyp bilýäňmi sen? Waý-eý, bolýa. Otur bolýamy, otur. Garlanmasan ogul. Şu bar-a, Muhammet. Ine indi gördüň dämi? Şu oba gidip gelseň, oba gidip gelseň, durşuna gep bile gürrüň getirýäň sen. Şolardan bar-a bir gram peýda ýokdur bize. Gördüň dämi indi? Şu bar-a seň ýeke özüň goýbermäýinem bir diýdim-dä şu. Bar zady, ähli zady bulaşdyrarsyňam bir diýdim-dä. Hä, ýene-de bar-a oturyberdim-dä. Şu ejeň bilen kän oňşugym ýok meň. Bolmasa giderdim-le. Başga näme zatlar boýnuňa aldyň, hä? Bol göniňden gel, aýt oglan! Boýun alamok-how, hiç zadam boýun alamok-da, ýöne bu gezmäne getirmeli ekeniň diýdi, Işi başga ýok, zada men işi ýok diýemok-how. çagaň, otursyn öýde. Sarja, bolýar-aý, Sarjam. Çagalaňam seň ene-menem diýip öläýýä şu enelerinden käşgä bir zat alsalar bararlaryna görä. Ejemem şeýdýär, gowy görýär-ä şolary. Ýogsa-da, Sen aýdýaňmy ejeňe, şu biziň ähli zadymyza kakam janyň kömek edýändigini? Jaý alamyzda-da kakam jan pul kömegini etdi. Ynha, gülýarçak mebel alyndyk, oňa-da kakam jan pul berdi. Aýdýaňmy sen şo zady Aýtdym-ow, aýtdym-ow, jaýa indi tüweleme jaý edindik diýdim. Daýym kömek etdi. Indi nesip edenden üzüp barýas, azajyk galdy-a, üzeris-le ýöne. E, olaram siziň ýagdaýyňyz gowy diýip dilejek ýaly edýär-ä o puly. Eý, men aýdýan ýöne men how. Ýer bolýar-a. Bolýar Sarja, bolýar, bolýar. Göwne degişmänler ýok zat üçin. Hiç daýy zatlar. Bolýar-a. Kakam jandan aýlanaýyn. Bar, bar şu kakam jandan Gowy bazar. gelişýär et görä. Nesip etsin. Şeýlemi? Gowy-la. Ýer näme, kakam jan berer-dä indi bulaňam puluny. Başga alaç ýok. Eý, Sarja, bolýar-aý. Kakaňa azar berip durmana ýüzük üçin. Ony aýlykdan özümiz üzeris. Ýöne kakaň bir ulag diýjekkäm bir ulag agran ýaly boldy. Aý oglan, aklyň nirde seň? Goý, otur bolýamy? Ulag alnaýsak dagy bar-a, seň ejeň bilen seň doganlaň, jigleň hyzmatyndan bärik gelmeýärem, geçmeýärem bärik. Şu şäher bile oba aralygynda kül bolar şolaň hyzmatynda. Oturyber. Bor hajy, bolýar-aý, maňa-da pyýada ýöresem saglygyma gowulaý. Pyýada ýörmek hawalaý diýýän. Şeý diýýän. Ýöne bir sen işe äkidende zat edende guwanyp begenip, aý bolýar-aý o zatlar hiç-laý. Bor onda gaharlanma meni, sen gaharlansaň bar-a dünýäm daralyberýär. Hajy men sen diýip ýaşaýan, gaharlanmagana. Şeýle bolanda. Sen güleňde owadan bolýaň-aý. Haý bor onda. Men onda kakamjanlara gidäýjek. Haý ýene gidäýjekmi? Hawa. Bolýa, bor. Neme, ol aşhanada bar-a, et çykaryp goýandyryn. A, doň çözüldimikä? Çözülendir. Şony bar-a, şu uşşajyk-uşşajyk et-de gyýyşdyr-da, süýjüje edip, somsajyk bişirip goýber. Bolýa, bolýa. Bor onda, men gitdim oglan. Taýyn hamyr barmyka? Täzeden edäýsene, edibileňokmy A näme? bor, bor-la täze bol tagamly bor. Bolýa, bolýa, bolýa. Eý, men otluda-da ýadawrak gelipdim. Aý, bor-la, iýip-içip soň dynç alaýarys bolmasa. Iýip-içemizsoň arkaýynjak ýatyp dynjyň al. Eý, daýyma salam aýtgyn. Hökman, hökman. Bar sag-aman. Humaý jan, gyzym, taýyn. Şu näçe ýyl gatnaşyp gatnaşyp aýtman bulaşyp kimdir öýtýän Biri gygyrýarmy? Geleweriň, gel, gel. Otyrmyň gyz? Hä, geleweri. Gel Çemengül, gel. Gurgunmy gyz? A, şükür. Gurgunçylykmy? Hüm. Sag-aman örüşdiňizmi? A, şükür, şükür. Janyň bir sagmy? Aý, sag, şu wada. Görünmän oňýaň gyz uzyn gün. Waý, bar-la men, bar. Öýden çykamok-a. Hawa-la. Menem ine bir köke bişirdim-de süýjüjek. Şu saňa bermesem şu damagymdan geçenok gyz. A, oňaraýypsyň. Saňa şu ejem öwrenişen ýaly öwrenişipdirmidir Soltanjan. A, goňşy aralykda şeýle bolmaly. Düýnem bir jüýjeli palaw bişirdim-de bileje ýaýyl goňşy aralykda diýip, geldim ony öýde ýok ekeni. Nirä gitdiň gyz? A, işden däldirin-dä Çemenjan, nirä gideýin? Ýok ekeniň-dä men öýlän arada bir gelip gitdim welin. Gelensiň-le. Haw. Waý näbileýin. Wiý, huşum gursun. Hä, jigimler aýdyran etdi, şoňa gitdim men. Hä. Şoňa giden. Al, çaý içip otur, al. Başga nirä gitdiň? Aý, ýok-la, başga giden ýerim-ä ýok meniň. Aga, birhili ýüzüme seret. Gözüme seret, gyz Dürsoltan. Birhili ýüzüňde bir şatlykly habar aýtjak ýaly bolup dursuň-la gyz. Wah, habar näme işlesin Çemen goňşy. Habar zat ýokdur-la, nä öýden çykamog-a. Saňa gelişmejek zat-da. Hä. A syr saklanam bolan bolýaň-la gyz menden. Nä mende syr näme işlesin Çemen jan. Aýdaýsana gyz, şu syr saklasaň saňa gelişenok ol Dürsoltan. Haý oturyp-oturyp bir zat tapaýaň gyz sen. Aý, şu näme diýseňem bir hili gudaçylyga gidip gelen ýaly bolup dursuň gyz sen. Nämäň gudaçylygy gyz? Goňşular hem siz barada gürrüň etýär ony men-ä ynanmadym gyz ýöne oňa. Hä. Şu özüm şu gözüm bile görüp agzyndan eşitmesem ynanjak däl diýdim olara. Hä, hä, oňartşyň. Baý, Zülere gudaçylyga barypdyr diýýämi? Olam Bekgini öýermesem berjek däl diýipdir diýýämi? Goňşularam bar-a şu ýeriň astynda ýylan gäwüşese-de bilýär-dä şolar. Şeýle-dä şolar, şeýle-de aýallar-da olar. Näme diýdi onnoň bi? Bardyňmy sen-de? Aý, o-da şu neme, Aý, Atamyrat jan ýer depip duransoň, bar, bar diýip duransoň, barmaly. Aý, olar halaşdymy näme ogluň bilen gyz? Ýok-la, waý, halaşma näme işlesin. O mekdepde bile okapdyrlarmy näme? Goýsana gyz. O hem ogluň o mekdepde okady, o gyz bu mekdepde okady. Men olara belet-ä gyz, bäşbarmagym ýaly. Ýaz bilip otyr, gyz, toba estagfurullah. Aý, näbileýin men, aý, ýolda-yzda görüşendirler-dä. Ýok-la gyz, onda gyzy gördüňmi sen? Kimi? Şu aljak gyzyňy. Hawa, gyz erbed-ä däl eken gyz. Goýsana gyz. Hä. Şu gyzynyň şu meň bile ýaşdaş ha gyz oň gyzy, meň bile. Seň bilemi? Meň bile ýaşdaş ha gyzy. Seň bile ýaşdaş, sen ýaş-a entek. Çemen jan, sen ýaş-a. Goý, Atamyrat janam kiçi-girim däl-ä indi. Aga, ýaş görünýäň-ä diýip, at oýnatjak bolýarmy sen? Hany onuň ikimiziň aramyzda bolan gürrüň näme? Sen meň barlygymy aljak diýdiň-ä gyz. Wah, maňa galsa bar-a şu. Sen aýtmaly ekeniň-dä Atamyrada, ana gül ýaly çemen gelnejeň barlygy bar, ülje bar diýip aýtmaly ekeniň-dä. Wah, şu gyssagarada ülje ýada düşýärmi, erik ýada düşýärmi? Ýöne soň men aýtmasyna aýtdym ony.